Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu hormatly vatandaşlar. Beren aklar menni. Maglumat beren aklar mı? Berdiler. Usta bar sen hakda maglumat berdiler. Gelli gavnavoz. Heleğin öňünden açykýan bolsa kıyamet koparmış diýerler welin. Heleğin gurundyzygyna nädip düşenini dikkat bilen diňle. Gaşyň çıtyp, äňiň ötüp, arkasyny küýkürdip, burnuny bir kämen edip, agzyny bir giden hapa boklardan dolaryp, öňüm däle yelber, eline pil berdi ilşýaly, ekranyň öňüne zırtlap, aýalynyň eden ýalňyş üçin kime topuljagyny bilmän, ahyrynda özüne topuldy. Intägem täze sanly tehnologiýanyň o derece ösmedigen bir gowat. Ýoksam, onuň sesi bilen ýysem bize monitordan geçen bolsady, onu ol owadaky tualetlere menzep, porsudan yana gözüň gamaşyp, ýaşdan dolup, beýniň beýhuş bolup, demin iň soňky çyny saklap öňünden ayak yalangaç nädip başarak çykanymyzy bilmän galardyk. Bu bolşuny da bunça öz kanalizasiýa turbalary bilen çykyşyny çünkü ýokurda gyzyl harp bilen gavnavoz prezidentim diýip ýazanan bolupdyr. Fiziki hem moral taýdan düşen adam ahir gazanyň derdinden ýaxşy söze hiç orun galman, öňüm sana menzäp oturan zalim doň ýürek bir diktator waka, indi türkmen milleti galan ömrüni hapa, utonçsuz binamyz diktatora, ýagny apuşyn adama bagşetsinmi ha? Öz hayatyna entek bir ýerden primoy efir edip görmän, çygynyp zordan ýazýan efirinde de beýlek aktivistler bassaşlyk edip, ol habaryň men aýtdym, bu işiň men etdim diýip, entek bir ýerden halkyň agyrly meselesini çözme aňarda dursun, ýöne içine girip gurrunam edip bilmedin. Yine de özüňe prezidentim diýdirjek bolýarsyň. Adamlar, siz komentar edýärdiň. Gavnavoz adam prezident bolup bilermi? Biz bolsa, has gyzykly maglumatlar bilen aýdynlyga tarap ýörelim. Ejeň Marin azerisi, Kakyň İran azerisi, ya bolmasa Ekvadordan diýip, ilki bilen ýangyş maglumat bilen sen nomere düşürdiler. İkincilik bilenem bir azeri bolsun, ya da özbek bolsun. Anäme problemi bar ki? Ahir özüň Türkmenistanda olup, göbek gaň daman ýeri bolsa. Şol ýurduň muraýaty bolsaň, gürlemeklik hakyny talap etmek bolanokmy? Gadaganmy ha? Onu sen özüň millet parazlyk edip, Edil Gurban Gulynyň hyýaly ara çäk bellep, onda sen ondan näme tapawdyň bar ha? Natsistlik, rasistlik edýän welin. Möjük, haýwanam bolsa, iň berkisi, şoda iýmedik sünküni sırtyna deňeşdirip, soň çykarmy diýip, görüp durýar welin, möjük diritlere maza käne gavnavoz adyny akylrak gelýäni mezýär. Sen 30 ýaşa çenni hansyň maşgalan? Hansyň beýip ogluň ýygyň ýokmy? Näme öýlenmedin? Maňa ýaşyň 30-yň geçdi. Hansyň maşgalan diýip, por sagdyň bilen gyýgyryp otyrsyň welin, sen näme maşgala çagan gadyryň bilýärmi? Gel onda seniň amazy ulak maşgalana diýip geçäýär. Maňa dil ýetirenden özüňde birinji aýalyndan 5 çagan bolup, intek türmä düşmäkäňim ýeke virus bilen gürleşýärdiňmi ha? 2-3 ýyllikda bahyrdan ýoluna birinji aýalyň gözel gyýdyň baharyň oglarsyn den awariýa düşüp ýogulyny, hibirine jaňa dip ejeňiň ýyzy ýarasyny diýip bildiňmi ha? Sebäbi olar sen ýigrenýädir gelli. Senin ýüzüň ýok oglaryň ýanyna deýus. Ogluň rowşana jaňa dep bilmedin. Ne düşünipli? Olara da tonna bok döküňsiň öz gavnawodyň bilen. Olar bir jaý bölüşip, jaý üstüne gyrlyşyp ýörenden sen habaryň barmy ha? Eger münasib wata bolýan bolsaň özüňkilerege çykman, yine de sen çagan ýokmy diýip gürlejegem bolýarmy ha? Biz sen näçe ýerek tuvalete girip, näçe bok saçyp, näçe ýerek ýyskýanyňa çenli habarymyz bardyr. Sen näçe ýerek Russiýa possolstwsyna gatnap, giden zatlary wada berip ýurtdan çykyp, onsoň nirde garansiýa bar sen şolary işlemeýändiň barada ha? Sen özüň jelep diýen ady alyp, ýagny gyzlary göz gazdyryp, hatda ärli bolan aýallara da söz aýdyp, näme ol boklary bilýän däldir söýdýärmi ha? Özüň türmede otyrkan, ýyzyňda aýalyň ýuly çykan, açyna da olanlar iş alyp, aýlyklaryny bermän, olaryň zynq gaýdyny bilmeýändir söýdýärmi ha? Ey sen öz owaňda goňşularyň üstüne narda ýazyp, olarym sen itden beter ýigrenýärler. Goňşularyň saňa ogry diýärler. Ýalanyň bir dik göre, idil maňlaňa dikenemmesini. Sen beýleki gyýdyňa magurlaşanok. Ol döwürleri sen ýuly çykan hele edip alyp, olar senemi ýa-sen olarmy? Çağalaryň hem öňkü aýallaryň ýetim ýaly edip köçede taşlap gitdiň. Ýalanyň bir dik gör de, sen hökümetden ogurlan zatlaryny türkmen maşamaýdyk geçdi. Men olary gaýtalamdyrjak gel. Ol 50-80 satanatyň barada. 30 sany taýçana hakynda ýa-da atlary öz adyna geçirendiň barada ha? Sen için gavnavoz bolşy ýaly dilinden hem şol 3 harpy düşürmän geçdiň. Men düşünýän,
türmede seni 2 yedek böktürüpdirler. Onsoň orsorda bir söz var. У кого что болит, тот о том и говорит diýişýäli, sen psihikaň düýbünden bozulan. Vatandaşlar, görüşüňiz ýaly, öz çağatyna haýpy gelmedik adamyň öz halkyna haýpy geler diýip pikir edýänmi? İçi gahar gadapdan, aralmaktan, nefret bilen doň yüreklükden dolup çogup duran adam ola prezident ekeni, hatta goýun çopanyň bolmany münasip däller. Megerem türmede gören zadyny goýunlara mulanmaz diýip kim garansiýa berýär ha? Türkmen milleti bu gören ajyryklardan soň, kynçylykdyr, aýraçylyklardan soň, zalimlikdir, şiddetliklerden soň öz halkyny yumşak we rehimli göz bilen seredýän, hemde millet parazlykdan daş turup, öz nefsini halk üçin basyp bilýän, adalatly hem akylly bir prezidente mätäçligi bardyr. Emma welin, seniň ýaly adam amezeşlerde bu sypatlaryň näha iýzi bar, ne de iýsi. Hani seni nädip türmede böktürendikleri barada gelin dinläliň. İkincisi, türmede onun 2 gedek namysyna degildi. Birinci gedek Oğdun Lepede, ikinci gedek hem Seydide. Onun gidere yeri yok. Näme buyruk verilse şonu yerine getirmeli bolar. Sen hezile de oturdun. Sebäbi sırtın açtın 13. kameradan, giýrende. Sen 13. kameradan geçtin ha. Näme öz günahın başka er kişiler yükleyecek oli. Yöne sen ayal hukumda görema. Sen garı tova geldi.